Täze maşynda begenip ýaşap bolanok. Bir çygy begendiňmi? Soň begeneňok. Aý ýöne gowy maşyn. Özi maşyn gowy bolýar. Bun buny. Sag aýakda sana janly ol. O näme asyl? Sag aýyny çek, sag çyragyny ýakaýda sen. Şu maşyn diýseň gowy maşyn-da. Günde begenip çykarsy ýanyna. Hawa, hawa, bolýar, bolýar diýen, gorkmasana sen özüm bilerin. Men o birinji gezek maşyn süremok. Jepbar kakam öwredipdi aý maňa maşyn sürmäni. Jepbar kakam diýipdi, maşyn sürjek bolsaň, ýaman doňuň munda asyl. Nädýäň o? Nädýäň o gülýän maşyn näme beýdýäň? Näme edýäň bu gülýän maşyny? Agam näme boldy ol? Sen ýerde durup ýördüň-de näme ýol? Sen öz ýoluň puly. Maşyn nädäýdiň bunu bu? Polisiýa duraýýar-da ol adam bar ýerinde bir adam gerek ýok. Çykda näme boldy bu maşyn? Tölerin, töle bunu. Seret-ä, janly ogul muny, bir serediň-ä muny, nädipsiňiz muny? Çepbar kakamda galan maşyna o dogdy, näme muny? Seret duruberýäň. Seret muny. Goja. How. Günäkär biz. He? Günäkär biz diýen yzyndan durdyk-a. Aý, günäkär, günäkär. Bar otursun sen. Näme bilen oturany? Näme etdiň-ow, janly ogul muny? Dökmediň muny. Dokument berdiň-ow sen maňa. Sen dökmediň muny, sen kim sen? Sen kim? Sen kim diýen men Kim saňa sen diýdim, özüň kim kim? kim sen? Kim sen? Sen kim? Sen kim? Sen kim? Sen kim? Kim sen? Kim sen? Aşyr, kim sen? Kim sen? Sen dökmediň muny. Kim-ow sen-ow? Men kimdigimi ben özüm aýdar, sen özüň kimdigiň özüň. Maşyny nätdiň? Sen özüň kim? Kim etdi? Sen özüň dursun da aýdan ýerde durman Sagynda durmaly bar-a. Dokumendiňi ber diýýän men saňa. Kim-ow sen-ow? Sen kim? Sen kim? Sen özüň kimsiň? Kim-ow sen-ow? Kimsiň özüň? Aşyr, kimsiň Kim özüň? sen özüň? Kimsiň? Sen kim? Islän ýerde dur. Hany goýuň ha, goýuň. Gir maşyna, maşyna gir. Dogry da Aşyr, näme ol? Gir diýen men saňa maşyna. Inim. Waleýkim esselam. Bagyşlaryn-da bir günäkär bes boýnumyza alýas. Arzularda. Ýa gaharlanyňda. O oglan kam Nursoltan gelejenimiziň ýaýynyň aýnasyny döwdümi? Öňe seret, how, öňe seret. Şonda uranyň ýaly bolýar. Gürleme, how, gürleme, öňe seret. Bar ünsüň öňde bolsun indi. Ýaman gaharyň geldi, seň gaharyň geldi, ýaman iýmendimi? Gaty gorkdum aşa, çaga döwrüm uranyň ýaly bolup gitdi. Aşa. Men näme diýdim how saňa? Öňe seret, kän gürleme diýen men saňa. Ýakyň özi günäkär, aşa däde bolýar, ýöne sen maňa. Şäherde mende maşyn maşyn ýokmy şoňa? Sen ýene durup ýör adam oňa. Özüň ak jüýje hasaplaýaň sen. O günäkär däl-ä, sen günäkär-ä. Aý bolýar, bolýar, günäkär men bolsam bolýar. Dokumentiňi ber diýen bolup, gaýta o saňa dokumentiňi ber diýmeli. Öňüňe seret, how, seret öňüňe. Men günäkär bolsam maşyn dedim, men arkamy tutmaly sen. O nähili sen günäkär bolsaň, men arkamy tutaýyn seň. Öňüňe seret, how, öňüňe seret. Bar ünsüň öňde bolsun. Ýöne ýaman gaty gorkdy, ol ýüzi aglama boldy maşyn. Köwşümiň ujuna seretýär-ä. Urar öýtdüm näme. Ýaman gorkdy. Hä, bu niýet bilmeýär ol. Muňa seret asyl. Hey, ýaňky asyl, ýaňky, ýaňky. Ahow, jan agam, seň tormozyň ýokmy? Tormozym bar, ýöne men... Kimse hordudy, nädip men saklamasam, nädip durjak? Indi boldy, seň maksadyň bildim men. Meňki tormoz bar, ýöne sen şu maşynany çapyp öläýdiň şu şäheriň içinde. Haýyrlataýdyň şu maşynany çapyp, nesip etsin, al, şu lökgüni bile saňa berýän, asyl. Ýör, ýör, ýör. Ýör gitdik, boldy, saňa berýän şu maşyny, al. Nesip etsin saňa. Bu maksadyny düşündim men. Nesip etsin saňa şu. Lökgüni bilen berýän. Heý, geleý-le kaşaň alyp gid-ow. Nesip etsin maşyn şu lökgüni bile saňa berýän. Başyma ýapaýyn men muny. Ýene yzyndan urduň-a sen oň, ýene yzyndan urduň-a. Ýene öz bilişinje durýar, şu maşyny aljak bolýar, şu dapbyny alap dur ol. Nesip etsin size, nesip etsin şol. Lökgene güne saňa berýän, nesip etsin. Haýran galýaryn. Asyl ýöne bar. Jepbar kakamdan galan maşyn bar. Jepbar kakam ýadyma düşüp gitýär-de bir. Jepbar kakam ýazmyş. Gidipdir ha Asyr. Ha? Gidipdir ha. Alman gidipdir ha. Ha, o goýup gidipdir. Ýör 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 onda. Ýör. Bu oğlum kovalarken maşın alma da yok. Ben kapını giriyorum ya alnı cep ağanın maşını giderdim kadim. Sen täze maşyna asla münme. Senden maşyn süren bolmaz goja. Allah jan Dawut pygamber jan ýoluňa ýoluňa aldy kile köki. Kakamlara bardygym kakamyň garažyna salyp goýarym maşyny. Hiç ýeriňem batdama. Senden maşyn sürenem bolmaz beýlekedenem. Öyle var hazır dedim. Ben o kovalarken şu. Ey dost. Men lan men men. Gidiversene men. Men niye gidiver gidiver. Azda da ya kolunu kına yok geliyordu da kolunu. Men de men gidiversene haklı men.